wasn't. Feels good till it doesn't. It was her first real lover. Here's to till he had another. Oh girl, but she found out. Trust levels went way down. Of course she was sad, but now she's glad she dodged a bullet. Took a few years to soak up the tears, but look at her now. Watch her go. Look at her now. Watch her go. Look at her now. Look at her now. Watch her go. Look at her now. Fast nights I caught him. That new life was his problem. Not saying she was perfect. Still regrets that moment. Like that night. Was it wrong, was it right? Yeah. What a thing to be human. Made her more of a woman. Of course she was sad, but now she's glad she dodged a bullet. Took a few years to soak up the tears, but look at her now. Watch her go. Look at her now. Watch her go. Wow. Look at her now. Look at her now. Watch her go. Wow. Look at her now. Anxabız Köytündağdan yüzlerce kilometr daşlıqdaq Mağdali şəhərində. Ramile Joram şəhəri bir Köytündağda Ramile Joram. Şəhəri bir gedek turlamaq üçün tanış dostlarından xahiş etdi. Gök bağlarını, depeleri, düzlükleri, demir yol somsaça ve ahiri Oğuzhan Seyliyakını ayladılar. Oğuzhan Seyliyaki yaş çatıncaların günör tankı düşleyen yeri olup Çürdepede yerleşer. Milli dev öwrülen bu edim gılım nesiller boyu devam edýär. Meňem baktyma toýuş aýat bolmak bar eken. Ýadygarlyk suraty düşüp bir başa goý boldy goýda. Hiçler işler akkarım. Şol wagt gürlemde özüme de eşitilmänni. Garaz toýsa gaman soğup, gaýradaky depe çykyp, şäheri bir laýsynasmyz geldim. Soğuk şemal şulap yüzümün hamyny hamir ýoluna dönürdi. Sağ bolsun Antoş dost ýanymda çykyp agyr goş torbamy götürşdi. Bolmasa onsyz men iki eplenip galardım. Bärden ilki bilene gün batyşy gaty owadan eken, bir tarawyň daglyk, bir tarawyň tutuş şäher görnýände hurowasna meňdeýär. Ýüzümizde görüşüňiz ýaly TV gözellik Magdanly sözüniň gelip çykanam şondan eken, ýagny bärde köp görnüşli mineral daşlar, magdan daşlar bar eken we öňler uly zawodlar bärde işläp magdan çykarýan ekenler. Soň belli bir saýsaýaplere göre şol zawodlar ýapmaly bolupdyrlar, başga önümçülük sferalaryna geçipdirler. Ýöne gelýän jahan keşdiler, iň haýran alýan datlary şu uly gojaman daşly, dağ ýal görnýän bu gözelligiň arasynda hiç bir ot, ýaşyllyk, ösmedligi, diňe dağ bolup durmagy. Bu hem öz boluşly bir gözellik diýip hasaplanýar. Bu görnüş bolsa Oğuzhan Seyliyakinin akşamkı peyzajy. Joram Nilüfer meni ýürütelep bu ýeriň giýjek halyny synlamagymy ündedi. Hut diýişi ýalan bar ekenne. Judda parahat we hoş görnüş. Maňa Juma Hudaýgulyň Ýere gaçan ýyldızlar romanyny ýatlatdy. Bugün 24-nji ýanwar 2020-nji ýyl. Bagdanyny başdan geçirmeler tamamlanandan soň dağdanky taksi bilen kerke, ondan halaja barýan 15 minutlyk taksa mindim.
Ýolary ýolagçylardan ruhsat alyp bir salym Astanababy mawzoleyine ziýarata barjagym bildirdim. Mawzoley ilki wada 10-njy asyrda bina edilse-de, ýyllaryň dowamynda ençimegezek ýumrulyp täzeden dikeldilipdir. Soňky awatlaýyş işler 1918-20-nji ýyllarda Buhara emir tarapyndan amala aşyrylypdyr. Mawzoleýiň kime, näme bagyşlanyp gurulandygy nämälimliginde galsa, çeşmäge görä Samanid döwletiniň soňky hökümdary Abu Ibrahim Ismail Muntazir 1400-nji ýylda şol töwerekde aradan çykanlygy bellenilýär. Silkadvance.com sahypasynda Christopher Robbins beýan edipdir. Züweyd Ali'nin mazary Astanabada ýerleşse, olaryň aýallary Gyýyz mawzoleyine diýip bilinýär. Astana Pars sözünden gelip çykyp mawzoley diýmekligi aňladýar. Başga bir rowaýete görä, Balk şahsy Ibn Ali Nur ogly Züweydanyň ey görýän gyýzy öz wezir wekillerinden birine durmuşa çykyp, ýyzyany ýalançy jahany terk edipdir. Gamdan däle dönen kakasy haýır etmän gyýzynyň şanyny kaşaň mawzoley salmaklaryny emredipdir. Emma ol bina wagtyň geçmegi bilen 3 gezek ýylyny ýumrulypdyr. Bir gece şa düýüş görüp, aksakal goja aýtmyşlaýyn inni dikjek binan gurulşygyny we topragyny, suwuny Mekke'den getirdilse, asla ellenilmejekdigi aýan bolupdyr. Diýeni tas takyk bolup, birincide ziýana uçuramandyr. Padşanyň özü hem dünýäsini täzelänne Söwür gyzynyň gapdalyna jaýlanypdyr. Mawzoleyden çykyp halaja ýetdim. Mehman bolýan öýüme goşlarym oýup indik pellehana tarap ýola düşdüm. Maktumul Pragynyň bilim alan ýeri 18-nji asyrda bişen kerpiçden gurulan, uzunlygy 5,5 metr, ýyny 9 metr 4 burç. İdris Baba medresesi öňkü Gyzylaýyk owasyna ýerleşýär. Taryh çeşmelerde İdris Baba takminan 1690-njy ýylda gurply maşgalada ineden bolýar. Öz döwrüniň sowatly adam sökmünde Hyýuwdak Şirgazy medresesini tamamlapdyr. Watanyna gelip adyny götürýän medrese gurduryp, şägirt ýetişdiripdir. Medresede Kur'an bilen bir hatarda şeriat kanunlary, aritmetika, geometriya, geografiýa özleşdirilipdir. Üstünlükli tamamlanan talipler geljekki müfti, kazy, müderris bolup ýetişipdir. Medresenin içi Spartan şekilde. Okumaga onçakly oňyn bolmadyk. Howa azlygy, iki penjiräniň sehil ýagtysy bolup, gapy köplenç açyk dursa da, owada Hacı Gowşan, etrekli, Maktumul bilim almaga gelipdir. Şol döwürler şany tutuş hökümdarlyga ýeten İdris Baba medrese iň gowy bilim ojagy hasaplanypdyr. İdris Baba döwür ekilen tut agacı bolsa 100 ýyllar boýy saklanyp häzirki wagtda ol ziyaretçilaryň bölek mata daňyp niýet edip pata alyp gidýän ýerine öwrüldi. Maglumat çeşmäni Marcel Bektaşew infoabad.com sahypada paýlaşypdyr.